Dur. Myhman aljak pondoňda ýagdaýy gaty agyr muň. Her gaşyma on müň manat ber. Kirpigimem aýraý. Ramazan neýdi? Öldüreýinmi näme diýýärdi şuny. Ramazan neýdi? Öldüreýinmi näme diýýärdi şuny. Obaň ähli gyzlarynyň ýüregini eredýän ýene-de bir ýigit peýda bolanmyş. Kim gyzym? Hemme zat normal. Ýagdaý tüpeň, göräýdä. Otdyhaýa. Noýabrda.